Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap ýurdumyz baqy täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar 70-de başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedow sanly video aragatnaşyk arkaly ýurdumyzyň ulag we aragatnaşyk toplumyny alınıp barlayan işlere başlanan meseleler boýunça iş maslahatyny geçirdi. Maslahaty Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornmatarlary hemde puwduklyň düzümleriň ýol başlary gatnaşdylar. Hormat prezidentime de yurdumyzyň ulag we aragatnaşyk toplumyny alınıp barlayan işlere başlanan sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary Müşrik we söz berdi. Vice-premier häzirki döwürde milli liderimiziň taşygyna laýyklykda yurdumyzyň ministrlikleriniň we puwduklyň dolanyş idaralarynyň düzümleriniň mali ykdysady ýagdaýy hemde puwduklaryň hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny işleňleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän şeýerler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, yurdumyzyň aragatnaşyk we ulag düzümleriniň büýükdensiz işini üpçün etmek, ýük taşalşynyň we ýolajy gatnadylmagynyň durnuklygyny ýola goýmak, aragatnaşyk ulamynyň kärhanalarynyň netijeli işini putrandyrmak bilen baglanyşykly meseleleriň hem işe ünis merkezinde saklanmalygyny tapşyrdy. Soňra Türkmen Demir Ýolları Agentliginiň başlygy Atamradow Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýylyna puwduň düzümlerini köpügli etasy ösdürmek, oňa häzirki zamanyň täzil tehnologiýalaryny sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça amala aşyrylýan maksatnamalaryň şäherler barada hatabat berdi. Şeýlekem şu döwürde Türkmen Demir Ýolları Agentligi tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, meýilleşdirilen şäherleri ýerine ýetirmek ornuna edilýän tagallar hemde düzümleriň öziş derejesini puwtrandyrmak boýunça durmuşa geçirilýän şäherler barada habar berildi. Türkmen Demir Ýolları Agentliginiň düzümlerini häzirki döwürde ýük taşamak işleriniň alınıp barlyşy iýdigdir ýokalanýar. Şonlukda puwduň ykdysady ýagdaýyny bellilen derejede saklamaga hemde iş netijeligini ýokalandyrmaga toplumlaryň şäherler gönükdirilýär. Munyň özi düzümleriň sazlaşyk ösüşiniň üpçün edilmegine we hyzmatdaşyk gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ösdirilmegine ähmiýetli bolup durýar. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylygymyzyň taşygy boýunça agentligiň ähli düzümleriniň maddi enzamlaryň binýadyny puwtrandyrmak, işgärleriň hüner derejesini ýokalandyrmak we önümçiligi täze iş usullaryny ornaşdyrmak ýerine ýetirilýän işleriň esasy ury bolup durýar. Döwlet başçylygymyza hatabat dinläp, häzirki döwürde ulaglaryň ähli görnüşleri, şol sanyna demir ýol ulaglary arkaly amala aşyrylýan işleriň ýagdaýyny degişli derejede saklamak meselelerine mühim ähmiýet berilmeligine öňe çekdi. Munyň özi ulag düzümleriniň taýyşykly işiniň üpçün edilmegine zerur bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda degişli taşyklar berdi. Soňra Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň başlygy Hudaý Guliýew ýolbaşçylyk edýän ulgamnaky işleriň ýagdaýy, degişli düzümleriň maddi enzamlaryň binýadyny mundan meýlekde puwtrandyrmak, olaryň meýilnamalarynyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmek boýunça görülen şäherler barada hatabat berdi. Belden şäherli häzirki wagtda aragatnaşyk we telekommunikasiýalar ulgamynyň idaralary tarapyndan döwlet başçylygymyzyň degişli karary bilen tasdiklanylan Türkmenistanda 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyety ösdürmegiň konsepsiýasyndan gelip çykan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça maksady laýyk işler amala aşyrylýar. Elektron täzirçilik we internet marketing, elektron resminama dolanşygy, aralykdan multimedia okuwlary hyzmatlarynyň görnüşlerini giňeltmäge, ähli puwduklary ýöňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmaga mümkinçilik berýän sanly telekommunikasiýa ulgamyny ösdürmek boýunça netijeli şäherler görilýär. Munyň özi Türkmenistanyň durmuş ykdysadydan okunly ösmek üçin oňoýly şertler döredýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ähli puwduklarda sanly ulgama geçmek, munyň özi ykdysadyetde ähli işleri hil taýdan täze derejede guramagy we utgaşdyrmagy, puwduklarda bar bolan kuwatdan has netijeli peýdalanmagy ýardym edýän täsirli gurallygyny belledi. Döwlet başçylygymyz bu wagtda Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň ýol başlygyna bir näçe taşyklary, şol sanyna telekommunikasiýa ulgamlaryny döretmek boýunça işleri dowam etmek wagtda görkezmeler berdi. Soňra Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentliginiň başlygy Haýt Muradow agentlik tarapyndan ýöňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek ornuny alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ulag üssaşyl geçelgeleri iýdigdirli ösdirilýär. Munyň özi Türkmenistanyň iklimiň iň wajyp ulag üssaşyl geçelgesi merkezi höküminde ikrar edilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Şonuň bilen baglykda Türkmenbaşydaky halkara deňiz portunyň işini kämilleşdirmek, onuň öňümçi kuwatlyklaryny artdyrmak wezipelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Soňky ýyllarda halkara deňiz menzili Hazar deňiziniň üstü bilen uradylýan üssaşyl ýükleriň büýük dönüşçiligini üpçün etmekde möhüm orna ýerige.
Aziya Tevtiniň ýurtlarynyň ýükleri demir ýol arkaly hadaryň kenaryna gelip, bu ýerden deňiziň üstü bilen goňşy ýurtlara tarap ugradylýar. Munyň özi ýurdumyzyň deňiz derwezesiniň tutuş Tevtiň ýurtlary üçin ähmiýetli geçerli bolup durýanynyň aýdyň suwutnamasydyr. Bu bolsa ýurdumyzyň ulak logistika düzüminiň şeýle hem üstsaşyl geçergeleriniň işiniň artdyrma orny edilýän tagallalaryň oňy netije berýänliginiň nowatdaky suwutnamasy bolup durýar. Bellenşýäli Türkmen maçynyň halkara deňiz menziliniň maddi enzamynyň bünyady berkidilýär. Balkan gemi gurulşy kärhanasynda taýýarlanýan gemileri milli sewda deňiz flotynyň işiniň kämilleşdirilmegine we bu ýurdaky hyzmatdaşyň işleňleşdirilmegine ýardym berýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, ýurdumyzyň ulaglar toplamynyň ähli düzümleriniň işiniň kämilleşdirilmegine, deňiz portunyň maddi enzamynyň bünýadynyň pogtalandyrylmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini bellädi. Şeýlelikde ýurdumyzda ulag logistika düzümleriniň kämilleşdirilmegi, şol sanyna deňiz derýa ulaglarynyň işiniň ösdürmegi bilen baglanşykly meseleler hemişe gözükçülükde saklanmalylar diýip hormaty prezidentimiz bellädi we bu wagtda anyk taşyklar berdi. Soňra Türkmen Howa ýolları agentliginiň başlygy Saburov agentlik tarapyndan ýerine ýetirilýän işler, hyzmatlar boýunça amala aşyrylýan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Ýa-da döwürde düzümüň öňünde durýan wezipeleriň bir kemsiz ýerine ýetilmek orny ähli zerur tagallary edilýär. Şonuň bilen birlikde agentligiň ähli düzümleriniň işini kämilleşdirmek, döwre waplaşdyrmak meseleleri ýa-da döwrüň wajyp wezipeleri hökümine kesgitlendi. Ýurdumyzyň raýat aviasiýasynyň işiniň ösdürülmegine, oňa häzirki zamanyň özün tejribeleriniň ornaşdyrylmagyna, şol bir wagtyň özünde pudoň iş meýilnamasyna bar bolan hyzmatlaryň görnüşleriniň artdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, ýurdumyzyň dürli künjeklerini hereke edýän howa menzilleriniň maddi enzamynyň bünýadyny pogtalandyrmak, pudogy häzirki zamanyň özün tejribesini, tanly tehnologiýany ornaşdyrmak meselelerini iýdigderli gözükçülükde saklamagy taşyrdy. İş maslahatynyň başyna soňra Türkmen Awtologlar Agentliginiň başlygy Akmamedov ýa-da döwürde alınıp bolýan işleriň ýagdaýy we pudoň öňünde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek orny edilýän tagallarlar barada hasabat berdi. Hormat prezidentimiziň tagallasy bilen Awtolog Kärhanlar birleşigi açyk görnüşli paýdaly jemgyýet edildi. Ýurdumyzda daşar döwletlerden satyn alynan döwrewap ýolagçy awtobuslaryň we taksiýalaryň nowatdaky tapgyrynyň gelip gowuşmagy bu urdaky işleri hasda özgörtmekde we pogtalandyrmakda ähmiýetli çözügi döwürli. Şeýlelikde agentligiň ähli düzümleriniň taýyşly işini öpüşün etmek üçin maksatnamalaryň çäreler amala aşyrylýar. Düzümüň maddi enzamynyň bünýady iýdigderli pogtalandyrylýar. Munyň özi ýurdumyzyň ähli künjeklerini we paýtagtymyzda ýolagçylara edilýän hyzmatlaryň kiliniň we derejesiniň ýokalanmagyny şertlendirýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, Türkmen Awtologlar Agentliginiň maddi enzamynyň bünýadyny pogtalandyrmak, pudoň işiniň hil taýdan täze derejä çykarmak orny döwlet derejesinde mundan meýlekde tagalla ediljekdigini aýtdy. Munyň özi ýurdumyzyň dürli künjeklerini ýük taşamak we ýolagçy gatnatmak işleriniň netijeli käýfiýeti iyi bolmagyny üpjün eder diýip hormat prezidentimiz bu wagtda anyk taşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Ügedov gözükçü edýän golumlarynaky işleriň ýagdaýy hemde döwlet dostlarymyzyň ulul beren taşyklarynyň ýerine ýetirişi barada hasabat berdi. Şonuň bilen baglykda ulug aragatnaşyk toplamynyň düzümlerini mundan meýlekde döwre waplaşdyrmak, onuň kuwatyndan netijeli peýdalanmak, buğdoklaryň agentlikleriň işiniň netijeligini ýokalandyrmak, maýy goýumlarynyň meýilleşdirilen möçürlerini öýleşdirmek boýunça görülýän çäreler barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, toplamyň düşünçlerini ýokalandyrmak, urduş kärhanalaryň işini kämilleşdirmek, şol sanyna ýöňde barjy tanly tehnologiýalary ornaşdyrmak arkaly döwre waplaşdyrmak üçin bar bolan mümkinçiliklerden has dolu peýdalanmagyň zerurdygyny bellädi. Hemde vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz tanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyklary ýüzlenip, pudoklaryň düzümleriň ýöňde goýulan wajyp wezipeler çözmegiň möhümdigine üns çekdi. Döwlet tarapyndan awtomobil, howa, suw we demir ýol ulaglary hemde aragatnaşyk pudoklaryna, hususan döwrewap deňiz portuny we Sewitde iri howa menzilini gurmaga uly meçberde maýy goýumlary görükdirildi. Şonu gödeňde tutup kärhanalaryň öýrümçük netijeligini artdyrmak zerurdur. Hormat prezidentime de bular barada aýtmak bilen multimodal logistikany ýola goýmak we üstsaşyl gatnawlar üçin amatly şertleri düretmek arkaly zerur işleri geçirmegiň wajypdygyny bellädi. Hemde bu wagtda degişi ýol başlara anyk taşyklar berdi.
Şunun bilen birlikde milli liderimiz ulug aragatnaşyk toplumyny dolandyrmakda we müşterilere hyzmatlar etmekde sanly gomy ornaşdyrmagy dowam etmegi taşyrdy. Döwlet başçylygynda ýolagçy gatnatmak hemde ýük taşamak meseleleri barada durup geçip, dünýä ykdysadytyny ýa-ýagdaýlara baglykda sanly tehnologiýalary ulanmak arkaly bu ýurdaky hyzmatlaryň görnüşlerini artdyrmagy taşyrdy. Hormat prezidentime de telekommunikasiýalar ulgamny ösürmek meselesi barada aýdyp, halkara tejribesinden uguralyp, ilat edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini artdyrmak, şol sanyna internet hyzmatlarynyň giň halk köpçüligine ýeterli bolmagyny gazanmak wajypdyr diýip bellädi. Ýurdumyzda sanly ulgamaga geçmek boýunça alınıp balyan işleriň depkinlerini hasa güýçlendirmek, internet ulgamynyň göwrümini giňeltmek üçin zerur işleri geçirmek, maýy goýunlaryny giňden çekmek, sanly ykdysadyty dolandyrmak babatda ýaş alymlary, injenerleri we hünärmenleri taýýarlamak zerurdur diýip döwlet başçylarına aýtdy. Hormat prezidentime de şeýlekem döwletara optika süýümli geçiriş ulgamlaryny artdyrmak boýunça degişi işleri geçirmegi, alınıp balyan işleri kämilleşdirmegi taşyrdy. Milli liderimiz dünýä ykdysadytyny ýa-ýagdaýlar bilen baglykda suwlagyna ýük taşamak hemde ýolagçy gatnatmak babatda hyzmatlaryň sanawyny giňeltmegiň, müşterilere hyzmat etmekde sanly tehnologiýalary netijeli ulanmagyň hemde logistika kuwatyndan netijeli peýdalanmagyň wajypdygyny bellädi. Döwlet başçylygynda Türkmenmaşy halkara deňiz portunyň mümkinçiliklerini dolu kuwatyny ulanmak üçin zerur işleri geçirmegi, bu dokda yük dolanşygyny artdyrmak boýunça alınıp balyan işleriň depkinlerini güýçlendirmegi hemde edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini giňeltmek arkaly girdejleri artdyrmagy taşyrdy. Raýat aviasiýasy barada aýdylanyna bolsa, yük howa gemlerini satyn almak boýunça alınıp balyan işleri güýçlendirmek, üstsaşy mümkinçiliklerden has dolu peýdalanmak, goşmaça hyzmatlary amala aşyrmak wezipelerini ýerine ýetirmek zerur bolup durýar. Hormat prezidentime de şeýlekem Balkanawat howa menziliniň uçuş konstolagynyň durkuny täzelemek boýunça degişi işleri geçirmegi tapşyrdy. Döwlet başçylygynda vice-premier Müşýekowa hemde Merkezi Bankyň ýol başçysy Anna Durduýewa ýüzlenip, döwrüň talabyna laýyklykda hemde puwdoklyň maksatnamalary durmuşa geçirmek bilen baglykda mali ykdysady ulgamyň hemde ýöňdebarjy sanly tehnologiýalaryň esasyna banyk ulgamynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek we döwre barplaşdyrmak meselelerini hemişe üns merkezine taklamagy tapşyrdy. Hormat prezidentime sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlaryň ägmitine ýöňde goýulan möhüm hemde jogapkärlik wezipeler çözmekde uly üstünlikleri arzu etdi. Türkmenistanyň kemişelik beýtaraplygynyň 25 ýyllygynyň öňsýresinde Birleşmiş Milletler Guramasynyň New Yorkda ýerleşen ştab kwartirasyndan hemde Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň Saudy Arabistanyň Jedde şäherinde ýerleşen ştab kwartirasyndan hoş habarlar gelip goşdy. Bu habarlar watanymyzyň hemde milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň tutuş dünýäde awraýynyň barha artýanygyna şaýatlyk edýär. Birleşmiş Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 75-nji mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy boýunça hemde milletler birleşigini agda döwletleriň bir agızdan gollamagyny, halkara parahatçylygy, howpsuzlygy saklamakda we puturlandyrmakda hemde durnukly ötüş işini beýtaraplyk siýasatynyň orna atly kararnama kabul edildi. Resminamada Birleşmiş Milletler Guramasynyň agda döwletleri, beýleki halkara sevit hemde sevtary guramalary dawalary parahatçylykly ýol arkaly kadalaşdyrmakda, gapma garşylyklaryň öňüni almakda we çözmekde beýtarap döwletleriň mümkinçiliklerinden peýdalanmaga çagyrylýar. Hemde Türkmenistanyň 12-nji dekabrda halkara beýtaraplyk gününe başlanan parahatçylyk, howpsuzlyk we ötüş meseleleri boýunça halkara maslahaty özüni kabul etmek baradaky çözgüdi gollanylýar. Islam hyzmatdaşlyk guramasyny agda döwletleriň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň 47-nji mejlisinde Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň sevitini we tutuş dünýäde halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly tutuş taklamakda hemde puturlandyrmakda beýtaraplyk siýasatynyň orna atly kararnama kabul edildi. Bu resmi namada beýtarap ýurtlaryň Birleşmiş Milletler Guramasynyň adatda naşar insanperwer kömeginiň utgoşdurylmagyny puturlandyrmagyň esasy ýörgülerine laýyklykda, adatda naşar çylşyrymly ýagdaýlarda hemde tebigy betbaçylyklarda insanperwer kömegini bermekde we ýetirmekde beýtarap ýurtlaryň eýleýän möhüm orny ikrar edilýär. Resmi namada beýtaraplyk siýasatynyň durmuşa geçirilmeginiň halkara hemde sevit durnuklugyny puturlandyrmaga ýardym edýänligi, dünýäniň ýurtlarynyň arasynda parahatçylykly, dostlukly we özara bekbetli gatnaşyklar ösdürmekde möhüm orun eýleýänligini ýagtylýar.
İslam Hyzmatdaşlyk Guramasy özüni agza döwletleri we onuň idaralaryny 2020-nji ýylyň 12-nji dekabryny Aşgabatda geçiriljek betaraplyk siýasaty we halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ötüşi üpçün etmekde onuň ähmiýeti atly ýokary derejeli halkara maslahaty işiň atlaşma çağırýar. Şeýlelikde hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň başçylygyny üstünlükli durmuşa geçirilýän beýtarap Türkmenistanyň oňyň daşary siýasat strategiýasy, Birleşmiş Milletler Guramasynyň kemde iri halkara guramasy bolan Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň nowatdaky möhüm resminamalaryny öz beýany tapyp, ýene-de dünýä bileşiginiň gollawyna münasip boldy. Milli liderimizin sevit derejesinde kemde Birleşmiş Milletler Guramasynyň çäklerini häzirki döwrüň wajyp meseleleri boýunça ýygyderli öňe sürýän parahatçylyk dörejülükli başlangyçlary kemde teklipleri döwlet başlarymyzyň awraýyny barha belinde götürýär. Bugun Türkmenistan halkara giňişligine parahatçylygy durnukly puturlandyrmak kemde durnukly ötüşi üpçün etmek işine sallamly goşunt goşýan döwlet hökümini aqrar edildi. Türkmenistan häzirki döwrüň wajyp meseleleriniň sağlyşykly çözgütlerini işläp taýýarlamakda işiň orny eýlemek bilen bu urdu anyk ädimler adýa hemde parahatçylyk döreji kuwatyny tutuş adamzadyň hyzmatyna goýmagy, Birleşmiş Milletler Guramasynyň yglan eden 1000 ýyllyň ählimi maksatlaryna ýetmäge hemme tarapdan ýardam bermäge çalyşýar. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Gowunç Döwletmämmedowич Orunov Türkmenistanyň guruluşyk we binagerlik ministriniň ornmasary wezipesine bellenilip, ol Daşowut welaýatynyň häkiminiň guruluşyk boýunça ornmasary wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Şahryar Durdumuradoviç Ahmedow saglyk ýagdaýy sebäpli Türkmenistanyň guruluşyk we binagerlik ministriniň ornmasary wezipesinden boşadyldy. Merkezi Aziya döwletleriniň owa hujulyk ministrleriniň sanly owa hujulyk mümkinçilikleri we ukyplar atly sanly video aragatnaşyk arkaly ýokary derejeli maslahat geçirildi. Birleşmiş Milletler Guramasynyň azyk we owa hujulygy boýunça guramasy kemde Gazagystan Respublikasynyň owa hujulyk ministrligi tarapyndan guralan video şekilde duşuň işine Merkezi Aziya döwletleriniň owa hujulyk ministrleri, şeýle halkara guramalaryň wekilleri gatnaşdylar. Online duşukda häzirki döwürde owa hujulyk puwdagyna sanly tehnologiýalar ornaşdyrmagyň ähmiýetiniň möhümdigi bellenli, şoň bilen baglykda owa hujulygyna sanly tehnologiýalar ornaşdyrmagyň mümkinçilikleri barada giňişlen çykyşlary giňermerli. Hormatly arkadaşymyzyň parasatly başçylygyny awraýly halkara guramalary, şol sanly Birleşmiş Milletler Guramasy we oň düzüm birlikleri bilen hyzmatdaşlygyň ösürilýänligi Türkmenistanyň kemiýçilik beýtaraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli Aşgabatda geçirilýän halkara sergiň we maslahatyň çäklerini Birleşmiş Milletler Guramasynyň azyk we owa hujulygy boýunça guramasy bilen 4 sany sebitleýin taslama boýunça alalaşyklary gol çekilendigi barada bellenip geçirildi. Hormatly arkadaşymyzyň Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllar aralygyna sanlyk iqtisadiýaty ösürmen konsepsiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň owa hujulyk puwdagyny sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak heme maglumat howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça alınıp barýan işler barada gurrunlary da uly orun berli. Duşukda Merkezi Aziya döwletleriniň owa hujulygy puwdaklaryna sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy boýunça hyzmatdaşlyk etmek meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Sewda Senat Idarasynyň sergiler merkezinde Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 25 ýylygyna başlanan halkara sergisi öz işini dowam edýär. Serginiň nowatdaky güni ýurdumyzyň ykdysadyýet we bank toplumynyň ýeten derejesine gazanýan üstünlüklerine başlandy. Asylly däbe görä çäräniň öň siratyna ýurdumyzyň aýdymsa toparlanan joşkuny çykyşlaryna giň orun berli. Munyň özi ähmiýeti bolan giň meçhule çäreleriň belin dawarlara wetsenýäniň nowatdaky sutnamasyna urly. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Müşekow garaşsyz Bakywy Türkmenistanyň ykdysadyýet we bank gulgamyna amala asyrlayan özgertmeler kemem değişli düzümleri mundan meýlekde ösürmeň maksatnamasy we ondan gelip çykýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmeň ugurlary hakynda giň işleýän çykyş etdi. Ýurdumynyň gazananlaryny hemde halk hojalyk toplumynyň değişli düzümlerini ösürmekde döwrewap meýilleri öz içine alan forumyň dowamyna ykdysadyýet we bank gulgamyna anyp barlayan işler olaryň düzümlerini ornaşdyrylýan täzeçil tehnologiýalar bilen baglanyşly maglumatlar sergi gatnaşyjlarda uly gyzyklanma döretdi.
Şeýle giň gerin we çäranyň geçirilmeginiň özi milli liderimiziň ýol başlygyny amala asyrlayan hemem ähli parakatçylyga gadanmagy özara behbetli we din hukukly döwletara gatnaşyklaryny şol sany daşary ykdysady we daşary sewda ara gatnaşyklaryny giňertmäge gönükdirilen betaraplyk syýasatynyň üstünlikli amala asyrylmagynyň aýdyň suwtamasydyr. Ýurdumynyň merkezi banky Türkmenistanyň betaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli ýadygarlyk altyn we kümüş şaý pullaryny 2020-nji ýylyň nusgusyndaky modifisirlenen nusgalaryny çykardy. Bularyň sergide görkezilmegi aýratyn ähmetli boldy. Täze pullarda betaraplygynyň 25 ýyllygynyň nyşanyň ýerleşdirilmegi oň owadynyňa öz boşly bedeg berýär. Ýadygarlyk şaý pullary Merkezi Bank tarapyndan ýurdumynyň durmuşyna möhüm ähmeti bolan wakalaryň, döwlet bayramçylyklarynyň we şany seneleriň hormatyna çykarylýar. Mehriban akademiyanyň başlygyna ösüş we rowaçlyk ýoly bilen anamly öňe barýan watanymyzyň täze taryhy şöhratly işlere belin derejelere wetenýär. Munyň özi täze pullaryň, şaý pullaryň bedeg aýratynlyklaryny we degişli mowzugyna öz beýany tapýar. Äziki zaman wakalaryny alamatlandyrýan bedeg aýratynlyklary bilen täze pullar diňe bir seperçilik gymmatlygyna öz boşly bedege eý bolmak bilen şäklenmeli isem, oň milli gymmatlyk hökmündäki ähmetini ýokarlandyrýar. Täze pullaryň sergide möhüm orny eýlemegi bu çäranyň ähmetini artdyrdy. Türkmenistan asarlaryň dowamyna kemale gelen parakatçylyk, hoşnetli goňşulyk ýolagularyny rowaçlandyrmak, Birleşen Milletler Guramasynyň hemde beýleki awraýly halkara guramalarynyň çäklerini netijeli hyzmatdaşlygy gönükdirilen başlangyçlar öňe sürmek, syýasy, ykdysady, ilmi tehniki, medeni insan perwer urlarda halkara taslamalarymyzy we maksatnamalarymyzy durmuşa geçirmek bilen beýtaraplyk syýasatymyzyň dünýä üçin nusgulyk bolmagyny gadanly. Gymmaty 100 manat bolan täze şaý pullar taýýarlamagyň ýylgysyna öz boşly orna eýleýän häzirki zaman numizmat gymmatlyklarynyň üstüne ýetirdi. Täze şaý pullaryň 100 tarapynyň merkezine dogup gelýän günüň şöhletleriniň arasynda Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň baş nyşany şekillendirildi. Oň ýokarsyna ýarym aýlyk görnüşinde Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyň ýadygy aşaky bölegine 1995-2020 sanlar ýerleşdirildi. Şeýlede oň arka tarapynyň merkezine Türkmenistanyň döwlet togragy ýerleşdirilipdir. Oň ýokarsyna ýarym aýlyk görnüşinde Türkmenistanyň merkezi banky aşaky bölegine bolsa 100 manat diýen ýazgy bar. Mundan başga da bu ýerde gymmat bahaly metalyň mekaby we agram görkezilipdir. Täze şaý pullaryň öz boşly öwüşgeni bolup, ýerleşdirilen şekilleriň iň kiçi çylgylaryna çende anyk görünmegi, olaň tapawutly aýratynygydyr. Mehriban akademiyanyň belleşýäli ýurdumyz baky taraplygyň şöhratly 25 ýylyň dowamyna döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrulary bolan halk gojalyk toplumyny innovasiýa taýdan özgertmekde, senagatymyzy diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmekde, milli ykdysadyýetimiziň kuwwatyny artdyrmakda, halkymyzyň durmuş derejesini ýygydarly ýokarlandyrmakda belin sepkitler eýledi. Munyň özi halkymyzyň durmuş derejesiniň ýygydarly ýokarlanýanyny, milli ykdysadyýetimiziň barha kuwwatlanýanyny alamatlandyrýar. Sergi Türkmenistanlaryň öz garaşsyz beýtarap watanyna bolan watançylyk duýgularynyň öz boşly beýany urly. Sergi merkeziniň meýdançatyna ýurdumynyň ykdysadyýet we bankulygymyna degişli düzümleriň gazananlary we mümkinçilikleri video görnüşler arkaly beýan edildi. Munyň özi serginiň dowamyna sany ulgamyň işçiň ulanylýanyny we onuň netijeli häzete eý bolýanynyň nowatdaky suwtnamasy bolup durýar. Sergi diýarymyzyň härki sağlaşyky durmuşynyň öz boşly beýany bolup durýar. Hemde döwletimiziň durmuşynyň ähli uğurlaryny gurşap alýar. Sergi bölümleri Türkmenistanyň daşary döwletler bilen sewda ykdysady hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň esasy uğurlaryny açyp görkezýär. Serginin dowamyna Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy berqara döwletimiziň ykdysady ösüşleriniň özüni ratly ilmi amaly maksat geçirildi. Şeýlede durly uğurlary nazarlaýan tanışdyryl şäherler ýaýwanlanyrly. Video aratnaşyk arkaly geçirilen maksatlaryň dowamyna bu ulgama degişli düzümleri mundan meýlekde ösdürmegiň meseleleri boýunça gyzyklanma bildirilýän pikirleşmeler boldy. Aýratyn çykyşlar halkara tejribesinde ulanylýan döwrewe guralaryň bankulygymyna ornaşdyrylmagyna nagtdar hasaplaşyklary we hyzmatlar ulgamyny giňeltmäge bagyşlandy. Çykyş edenler beýtaraplyk ýolagularynyň Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyny we halkara hukuk namalaryny agrarlygyň Türkmenistanyň alyp barýan açyk gapylar syýasatynyň halkara hyzmatdaşlygyna öz beýany tapýanyny, ýurdumynyň ykdysadyýetiniň dünýäniň gojalyk ulgamyna goşulşmak işini işçileşdirmäge ýardam edýändigini bellädiler. Bu ýerde guralan video aratnaşyk görnüşindäki ilmi amal maksatlar özara peýdalyk atnaşyklaryň ösdürilmegi bilen baglanyşly meselelere başlandy.
Olan çäklerini Türkmenistanyň ykdysadyýet we bankulgamynyň işini döwre baplaşdyrmak, oňa häzirki zamanyň ösen tejribelerini we täzeçil usullaryny ornaşdyrmak meselelerini aýratyn ähmet berýändigini taly. Şeýle giň meşhurly forumyň çäklerine guralan almy amal maslahatlar degişli düzümleriň öňünde durýan wajyp wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň anyk ogurlaryny kesitlemekde möhüm orna eýe boldy. Munyň özi ýurdumynyň ykdysadyýet we bankulgamynyň işiniň mundan meýlekde döwre baplaşdyrylmagyna aýratyn ähmetli bolup durýar. Şeýle Sergeniň çäklerine geçirilen maslahatlaryň jemleri boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşlyk hakynda resmi namalary gol çekmek çäkler boldy. Munyň özi ýurdumyzda amala asyrlayan işleriň aýratyn Sergeniň çäklerine guralan forumlaryň oňy netije berýändiginiň nowatdaky subutnamasyna urly. Bu olsa geljegi uly türkmen bazaryna orny eýlemäge gyzyklanma bildirýän daşary ýurtlaryň işe ýurt toporlarynyň seçilip alynmagyny ähmetliler. Umuman ýurdumynyň ykdysadyýet we bank toplamynyň düzümlerine ýerine ýetirilen işleriň netijelerini, olaň ýeten derejelerini we gazanýan üstünliklerine baglanýan serginiň netijelik häzete eýe bolanyny bellemeli. Sewda Senady darasyna geçirilen puwdoklyň sergi öz işini dowam edýär. Serginin çäklerine hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Azerbaýjan diline neşir edilen türkmeniň döwletlik ýörgüsy adly kitabynyň tanışdyryş dawarysy boldy. Dawarly şäheri ýurdumyzyň daşary işler ministrligi tarapyndan ýetip gelýän şanly sene Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 25 ýylyna başlan kuruldy. Tanışdyryş şäherisine Azerbaýjan Respublikasynyň Türkmenistanyň elçixanasynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçüliklerin habar berişleri işleriniň ýolbaşçylary hemde wekilleri, ýokary okuw mekdepleriniň professor, muallimler düzümi we talipler gatnaşdylar. Göni video aragatnaşyk arkaly olary Azerbaýjanyň belli ilmi işgärleri hemde köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekilleri goşuldylar. Çykyşlardan ýaly milli liderimiziň nowatdaky ajaýyp filosofik edebi işi türkmen halkynyň köp asarlyk ýakyn paýgasynyň özüni bolup durýar. Türkmenistan bitaraplyk mekan şygarysyny geçýän şu bayramçylyk ýylyna çapdan çykan bu ajaýyp efer köp asarlyk dep desturlaryň dowamatlygynyň öz bolşuny şany urly. Şol depler bolsa türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesiller üçin ahlak ýol görkeçli bolup durýar. Çykyş edenler häzirki wagtda hormatly prezidentimiň başçylygyna umumy dünýä sivilizasiýasynyň ötüşine bakatyny etip bolmajak goşun türkmen halkynyň beýik medeni mirasyny mundan beýlegim öwrenmek hemde giňden wagt etmek boýunça amala aşyrlayan işleriň ören wajypdygyny aýtdylar. Türkmenleriň däpli surlaryny aýdyň beýany tapan belent insanperwerlikli, umumy adamdat ýörgüleri beýlek halklarda da uly seslenme döredýär. Munyň özi bolsa milli liderimiziň köpe uşgunly edebi dörejiligine gyzyklanmanyň barha artýanyny alamatlandyrýar. Şonlukda hormatly prezidentimiziň bu ajaýyp eferi dünýäniň ähli halklarynyň arasynda dostlugyň we özara düşünşmegiň ýene-de bir köprüsine urlýar. Bu kitap türkmen halkynyň ruhy, ahlak gymmatlyklaryna düşünmegiň öz bolşy aşary bolup hyzmat edýär. Şugun Türkmenistanyň meclisiniň guramagyny, jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň hemişelik bitaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýylyna başlanan Türkmenistan bitaraplyk mekany adly kitabynyň tanışdyryş dawarysy geçirildi. Bu ýerä ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri matnaşdylar. Türkmenistan bitaraplyk mekany adly kitabynyň tanışdyryş dawarysy ýokary ruh bilen geçdi. Hormatly prezidentimiziň täze kitaby watanymyzyň bitaraplygynyň 25 ýylyna ajaýyp sowat boldy. Taryhy maglumatlary esaslanýan düýpli eser baý we gymmatly maglumatlary özüni jemläp, döwlet başlarymyzyň eserleriniň toplumynyň üstüne ýetirdi. Hemde türkmen halkynyň geljegine garaýşlaryny beýan etdi. Kitapda halkary we milli derejede kabul edilen bitaraplyk hukuk derejesine degişli esasy taryhy resmi namalar getirilýär. 1995-nji ýylyň 27-nji dekabrynda Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk hakynda kanunyň kabul edilmegi, garaşdy döwletimiziň geljek ötüşini keskitledi. Biz ony hemişelik bitaraplyk hökmüne kabul etdik diýip kitabyň awtory Gurbanuly Berdimuhammedow nykdaýar. Tanışdyryş şerifine atnaşdylar bu neşiriň sahypalaryna ýurdumyzyň iň täze taryhynyň möhüm wakalary beýan edilýär. Hemde onuň bitaraplyk derejesinde ötüşiniň tapgyrlaryna çuňur seljerme berilýär diýip nykdadylar. Milli liderimiz ilmi çemeleşme esasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe, döwletimiziň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmekde, bitaraplyk derejesiniň ähmiýeti barada garaýşlaryny beýan edýär. Hormatly prezidentimiziň nykdaşy ýaly, hemişelik bitaraplyk derejesi parahatçylyk söýjülük, beýleki döwletleriň içerki işlerine goşulşmalyk, öz başdaklygy hormat goýmak, ferketleriň midemeligi ýaly milli ýölgeleriň ajaýyp sypatlaryny öz üçin alýar.
Munun özü şeýle-de halkara harby birleşiklerine kemde şertnamalaryna goşulmalyk, dini inançlary hormat goýmak, açyklyk, gepleşikler arkaly tutuş taryhynyň dowamyna ýüze çykan hasçyl şyrmly meseleleri çözmäge taýýarlyk düşünjelerini ölçün alýar. Alimler Türkmenistan beýtaraplyk mekanatly kitabynyň häzirki zaman taryhy ilminiň, filosofiýanyň we siýasatşynas ilminiň ötüşine aýratyn uly goşandygyny belläp, täze neşiriň bu uğurlarda täze ilmi barlyklara iterik berjekdigini önem bildirdiler. Tanıştırış davrasyna çykyş edenler, watanymyzyň beýtaraplygynyň 25 ýylynyň öňü sirasyny, Mehriban halkymyza şunyň ýaly ajaýyp sowudy üçin gahrman arkadamyda hoşallyk bildirdiler. Dawragatnyjylar hormatly prezidentimize hoşallyk hatyny kabul etdiler. Hemişelik beýtaraplygymyzyň 25 ýylynyň hormatyna gahrman arkadamyzyň nusuluk eserleriniň dowamy bilen Türkmenistan beýtaraplygynyň mekanatly täze kitabyň Mehriban halkymyza sowgat berilmegi münasibetli ow hojalyk toplumyna hem tanışdyrylyş dawrat geçirildi. Bu çäre toplumyň işgärleri gatnaşdylar. Täze kitap bilen tanışdyrylyş dawraty uly ruhy bilen begitlendi. Çykyş edileriň belleşleri ýaly milli liderimiziň täze eserine watanymyzyň beýtaraplyk hukuk derejesiniň ýurdumyzyň durmuş ogurly ykdysady siýasatyny durmuşa geçirmekdäki ähmiýeti beýan edilýär. Beýtaraplyk biziň mukaddes gymmatlygymyz, biziň durmuşymyzyň manysy, baş maksady bolup durýar. Beýtaraplyk derejesi türkmen halkynyň bagtyary parahat, awadan we asuda durmuşyny üpçüneti diýip çykyş edildiler, bellediler. Biz bu ýoly ilkinji nowatda öz milli bähwitlerimizden uguralyp saýlap aldyk. Şunun bilen birlikde yer ýüzüniň ähli dogullyk halklarynyň bähwitlerini göz öňüne tutduk. Ähli halklaryň arasynda hoşnutly gatnaşyklary ötdürmäge we belent hemde ajaýyp işi durmuşa geçirmäge çalyşýanymy beýan etmek isledik diýip döwlet başçymyz täze eseriniň sahypalaryna berilýär. Hormatly prezidentimiziň häzirki döwrüň ähli umumy meseleleriniň çözüldüğüne göntürilen döredijilikli başlangyçlarynyň aýratyn uly ähmiýeti bellenildi. Kitabyň awtory anyk misallarda beýtaraplyk hukuk derejesiniň dünýäniň döwletleri bilen özara bähwitli hyzmatdaşlygy üstünlikli ýola goýmaga kömek edýändigini görkezdi diýip tanışdyrlyş dawratyna gatnaşyklар aýtdylar. Bu ýere ýanarlar Türkmenistan beýtaraplygynyň mekany kitabyň diňe bir taryh barada bolman, eýsem onuň geljegi nazarlaýanlygy barada bir pikire geldiler. Çünki eseriň awtory hormatly prezidentimiz döwletimiziň häzirki döwrüň çalyşmaly meselelerini çözmekde hemde ähli ýurtlaryň jewitleşmegine beýtaraplyk hukuk derejesiniň ähmiýetini görkezýär. Şeýlelikde bu eser tutuş adamlaryň rowşan geljeginiň bähwitine halklary birleşdirýän ynsanperwer maksatlarynyň öçmejek ähmiýetini okuyja ýetirýär. Watanymyzyň beýtaraplygynyň 25 ýylynyň öňü sirasyna ajaýyp sowgat üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözleri öz boşly mukamy ýurly. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistan beýtaraplygynyň mekanatly kitaby bilen tanışdyrýyş dawaralary Türkmenistanyň baş prokuraturasyny, ýokary gazetine, ýurdumyň döwlet gümrük gullugyny, adalet ministrligini, döwlet migrasiýa gullugyny, serhet birikmelerine geçirildi. Dawaralyň dowamyna çykyş eden harby gullukçylar garaşdydy. Baky beýtarap Türkmenistan döwletimiziň hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyna esaslanyp, dünýäniň ähli döwletleri bilen üstünlikli amal aşyrýan özara bähwitli, parahatçylyk söýji we dostlukly gatnaşyklary, şeýle-de türkmen beýtaraplygynyň milli kökleri, taryhy ähmiýeti barada, hem parahatçylygyň ötüşiň we bütün adamlaryň ýagty geljeginiň hatyratyna halklary birleşdirýän dostlukly gatnaşyklaryň midemet ähmiýeti barada giňişleýin belläp geçdiler. Parahatçylygy ýeti paratat bilen gazanan Mehriban peýdarlarymyzyň şol paýhat dünýäsi bugün öz ýalkymyny berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne saýýar. Hormatly arkadaşymyzyň jowher paýhatyndan kemale gelen Türkmenistan beýtaraplygynyň mekanatly täze kitapda da baky beýtaraplygymyz barada ilmi taýdan esaslandyrylan ajaýyp pikirler, garaýşlar giňden beýan edilýär. Tanıştırış davaralarına milli liderimize watanymyzyň beýtaraplygynyň 25 ýyllygynyň öňü siratynda Mehriban halkymyza şuň ýaly ajaýyp sowgady üçin hoşallyk bildirildi. Şuň paýtatymyzda Aşgabat şeper halçylyk kärhanasynyň açylyş dawarasy boldy. Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 25 ýyly münasibetde ýagnyndyrılan dawarlar bu podoň ötüşiniň möhüm orun eýleýändigini alamatyndardy. Onuň önümleri dünýä bazarlaryna giňden belli bolup, ýurdumyzyň eksportynyň uly islew bildirilýän uğurlarynyň esasyny dizýär. Açylyş dawrasyna çykyş edenler döwlet başçylygymyzyň milli we umumdünýä medeni mirasynyň möhüm bölegi bolup durýan türkmen hallarynyň saklanmagyny ägir dul şahsy goşanlygyny noktadylar.
Bellenşiyal häzirki döwürde Türkmenistan halçylyk synawatynyň ösdirilmegine, onuň toplumlaryň esasy öwrenilmegine möhüm üns berilýär. Bu hallaryň gadymy nuskalarynyň aýaly saklanmagy hemde olaryň dünýäde wagt edilmek urduny giň möçberli işler amala aşyrylýar. Podoň maddi enjamlaryň binýady ýergiderli putulanyrylýar. Häzirki zaman şeper halçylyk kärhanlary işe girdilýär. Halçylaryň netijeli zähmeti we amatly dinjaşy üçin werur şertler dördülýär. Davranyň dowamyny gurulşlukda haf tapawutlanan işgärlere gymmat bahaly sowatlar goşurly. Kärhananyň işgärleri milli lidermidi, Mehriban watanymyzyň beýtaraplyk bayramçylygy bilen utladylar. Bu halçylyk pudugynyň ösdirilmegi, zähmeti we dörejiligi utgoşdurmak urduny äkli werur şertleriň dördülen üçin döwlet başlygynda hoşçalyk sözlerini beýan etdiler. Türkmen halkynyň bayramçylygynyň dördülmegi Türkmen halkynyň milli mirasynda bolan aýratyn gatnaşygyna alamatlanýar diýip dawara gatnaşylar bellädiler. Hormatly prezidentimiň giň halkara hyzmatdaşlyk siýasaty netijesinde gözellik we hili boýunça deň taý bolmadyk türkmen hallary dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaýrat diýip çykyş edenlerini aktadylar. Türkmen il hallarynyň muşdoklarynyň bütün dünýä assosiasiýasynyň alyp barýan işi halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde möhüm orny elýär. 2019-njy ýyla Türkmen halçylyk synawatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli sanawyna girdilmegi bu ugurda alynyp barýan işleriň üstünlikleri we senýanynyň nowatda aksutnamasyr. Hormatly prezidentimiň belleşýäli munyň özi biziň ajaýyp hallarymyzyň synwat ýadygarlyk hökümini milletler birleşiginiň ikrarnamasyna eýe bolýanyny aňladýar. Dünýäniň medeni mirasynyň aýrylmaz bölегine öwrülen türkmen halçylyk däpleriniň UNESCO-nyň bilermenler tarapyndan ikrar edilmegi we ajaýyp synwatyň daşary ýurtlarda giňden wagt edilmegini we onuň gymmatynyň artmagyny şertlendirer. Ruhabat gurulşyk müdürlüginiň gurulşykçylarynyň paýtatymyzyň kemine köçetiniň ugruna binadan Aşgabat şeper halçylyk kärhanasy bu puduň işgärler üçin öz bolşly bayramçylyk sowgatdyr. İki gatly täze binanyň umumy eýleýän meýdany 5000 ine dördül metre barabardyr. Toplumyň düzümine idare ediş desgasy, önümçilik binasy, çyýma serişçilerini we taýýar önümler üçin niýetlenen ammar bir näçe inženerçilik tekniki we durmuş üçinçilik önümçilik desgalary ýerýär. Merkezi binanyň birinji gatyna haly önümleriniň sowdasyny guraýan dukan ýerleşdi. Onuň ikinji gatyna muzey, suratkeşleriň ustahanalary, maslahat zaly we idare ediş otaglary bar. Şeýerdeki kärhanada sapaklar boýama üçin niýetlenen barlak hany ýerleşdirildi. Täze binanyň gurulmagy bilen 200 iş orlary emele geldi. Hormatly prezidentimiň milli halçylyk synawatyny başlayan many mazmuny we owadan bedeglik kitaplary bu ýerde möhüm orny elýär. Hormatly prezidentimiň janly rowaýat Arşyň nepitlik atly kitaplary türkmen halçynasynyň beýik synwat we baý ruhy, maddi medeniýetiniň gymmatly hökümini döwrüp garaýşlara münasip boldy. Beýleki haly kärhanlaryny bolşýaly täze kärhanada adaty nagyşly hallar bilen bir hatarda durly şekiller, portretler ýerleşdirilen hallara, sowatlyk önümleri möhüm orun berler. Bu ýerde türkmen hallaryň nusgawy görnüşleri dörediler. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrafynda watanymyzyň beýtaraplygynyň 20 ýylynyň hormatyny hormatly prezidentimiň daşary ýurtlardan ýetirilýän haritlaryň orun tutýan önümçiligi ösdürmek boýunça tasdiklan döwlet maksatnamasynyň şähertlerine bina edilen gurulşyk serişçilerini we gipse kartony önürýän kärhananyň açylyş dawarasy boldy. Dawarada çykyş edenler döretmäge, gurmaga giň mümkinçilikleriň bardygyny bellemek bilen ýakly uğurlarda ösüşleriň gazanmagyna döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle-de bu ýerde haf tapawutlarynyň gurulşykçylary hormatly prezidentimiň adynan sowgatlar goşuruldy. Yerli çyýmalardan taýýarlanýan gurulşyk serişçileriniň möçberini artdyrmak, olaryň görnüşlerini köpeltmek ýurdumyzyň gurulşyk senatynyň öňünde durýan möhüm wezipeleriň biri bolup durýar. Ýurdumyzyň durly kunjuklerini senagat we durmuş düzümine degişli köp sany desgalaryň, şol sany ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň, şagylar baglarynyň, saglyk guraýyş edarlarynyň, sewda merkezleriniň gurulşygynyň ýaglanandyrylmagy, sewitleriň sağlaşykly ösüşini, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokurlanmagyny üçin etmäge gönükdirlendir. Şunuň ýaly giň möçberli işlere iqtisadiýetimiň hususy pudugynyň wekilleri işe gatnaşýarlar. Gurulşyk serişçileriniň önümçiligi boýunça Aktan şäherçesinde ýerleşýän täze kärhanany ýurdumyzyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Akgaýa hojalyk jemgyýetiniň hünärmenleri bina etdiler. Toplumyň şäherine ýyllyk kuwaty 4 million ine dördül metr gipse kartony we 5000 tonny gowy gurulşyk serişçilerine barabar bolan önümçilik bölümleri ýerýär.
Bu önümlerin esası çiğmal hükümünü kärhananyň ýakyny ýerleşýän käniniň gadyrwalynýan kaset ulanlýa. Ol owradylmagy we elekden geçirilmegi bilen degişli tehnologiýa enjamlarynyň üçin edilen bölümi ýerilýär. Bu ýerde Türkiýanyň, Ispaniýanyň, Hytaýyň we beýleki ýurtlaryň enjamlary oturdyldy. Ekli önümçilik ulgumy awtomatlaşdyrylyp, olar operator tarapyndan dolanyrlýar. Şerde önümün kilini barlayan barlakhana, kompressor gurnamasy, transformator bekedi, taýýar önümler gaplayan bölüm, olar saklama niýetinin ammar bar. Bu ýerde onlarça täze iş orlary emele geldi. Önürjülükli zähmet üçin ekli virus şertler döredildi. Welatyň täze diskasynyň açylyş dawarasyndan çykyşdan aýdymsal topolary dawara öz bolşly uşgun şaýdy. Hormat prezidentimiň taýsy taglary netijesinde Mar şäherine bina edilen bu ýaşaý jaýlary häzirki zaman şertlerine dolaýyk gelmek bilen şäher gözelliginiň öz bolşly sağlaşygyny emele getirdi. Ýeri şäher gurulşyk taslamalarynyň çägine paýly gatnaşyklaryň esasyny Mar şäheriniň Gorkudaty köçetiniň urnuny bir sany 4 gatly 24 öýli we 2 sany 4 gatly 32 öýli bu ýaşaý jaýlaryny Mar welaýat häkimliginiň Jemaat hojalygy birleşiginiň Mar şäherindäki Jemaat abadlaýyş gurulşyk müdürliginiň işçileri bina etdiler. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna bu döwrwap jaýlaryň açylyp ulanmagy berilmegi bagtyar ýaşaýjylar üçin şatlykly günleriň birini urildi. Ýokary ruhulletli wesenen dawara giňermeýe bolup, welaýatyň medeniýet we sunudy saatlarynyň çykyşlaryny wessenni. Döwrwap ýaşaý jaýlarynyň açylyş dawarasyndan çykyp geplen adamlar şäheriň bagtyar maşgalalaryny täze ýaşaý jaýlaryny mutlap, halkymyzyň bagtyar durmuşy üçin uly aladalar diýen milli liderimize alkyş söýlerini aýtdylar. Dawarly şäherinde ýaşaý jaýlarynyň gurulşygyny tapawutly zähmet çekenleri hormatly prezidentimiň adynyň sowgatlar dawaraly ýagdaýda oşurly. Ýakly amatlyklar bolan bu jaýlaryň eýleri bolan bagtyar maşgalalary täze jaýlaryň açarlaryny gowşurma bolsa, dawaranyň iň bir şatlykly pursatlarynyň biri boldy. Ýurdumyzyň baky beýtaraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayramynyň öň ýanyna ulanmagy berilen bu ýaşaý jaýlaryň açylyş dawarasyna gatnaşanlar, soňra täze jaýlarda döredilen amatly şertler bilen tanışdylar. Täze ýaşaý jaýlarynyň otoglary 2 we 3 otoglardan ibaret bolup, dünýä ülümlerine laýyk gelýän otoglarda oňoýly ýaşama üçin ekli şertler döredilipdir. Denjalma koçağlar üçin niýetlenen otoglar häzirki zaman döwrwap mebiller bilen üçin edilipdir. Bu döwrwap mebilleriň ýurdumyzyň hususy kärhanlaryny öňürmegi owunurjy bolup durýar. Aşgany otoglaryny bolsa durly tagamlary taýýarlamak üçin oňoýly mümkinçilikler bar. Ekli amatlyklar bolan täze jaýlara göçüp baran bagtyar maşgalalar dawraly günne jaý toýlaryny toýlap, toý saçaklaryny giňden ýadyp, durly tagamlar taýýarlap, toý mehmanlaryny ködür etdiler. Täze jaýlara göçüp gelen maşgalalaryň tutan toýlarynyň şowkuny goşa bayramy ösendi. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne bu döwrwap ýaşaý jaýlarynyň açylyp ulanmagy berilmegi, döwlet adam üçindir diýen hormatly prezidentimiň belent makfatly el ýurt bekwitli alyp barýan işleriniň barha rowaşan ýanygyny aýdynlygy bilen görkezýär. Arduwlaryň amalaşýan ýurduny berkarar döwletimizi täze jaýlaryň eýleri bolan maşgalalar we toý mehmanlary halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini hasam bolundurmakda alyp barýan beýmeşür işler üçin mehriban arkadamyza alkyş söýlerini aýtdylar. Hormatly anlaryny bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyzda Aşgabatda 8-nji dekabrda saat 20-den 9-nji dekabrda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugyny berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup günne ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer hawa gijesine 0-5 gradus Celsius sowuk, gündüzüne 2-7 gradus mayl. Kenarki taraplaryny bolsa 1 gradus sowukdan 4 gradus Celsius mayl bolar. Ahali welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup az kem gar ýagar. Demirabad günne ordan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üfer hawa gijesine 2-7 gradus sowuk, gündüzüne 2 gradus sowukdan 3 gradus Celsius mayl. Günorta günne etraplaryna bolsa 7 gradus Celsius mayl bolar. Mar welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup Demirabad günne ordan tilde sekundy 7-12 metre ýetýän şemal üfer hawa gijesine 4 gradus sowukdan 1 gradus Celsius mayl. Gündüzüne 3-8 gradus mayl bolar.
Leva polatını ütkep duryan bulut hava bolup askem gar yağar. Demiradık Nordun tilis kuntu 8-13 metre yetýän şemal üfer. Hava gijetine Nordun 5 grad çeli, Demiradık etraplarına bolsa 8-13 gradus soğuk, günnüdüne 2-7 gradus mayıl, Demiradık etraplarına bolsa 4 grad çen soğukdan 1 grad çeli mayıl bolar. Daşawut wolaytyny ütkep duryan bulut hava bolup Demiradık Nordun tilis kuntu 7-12 metre yetýän şemal üfer. Hava gijetine 8-13 gradus, günnüdüne 1-6 gradus soğuk bolar. Paytahtymyz Aşgabatda ütkep duryan bulut hava bolup Demiradık Nordun tilis kuntu 8-11 metre yetýän şemal üfer. Hava gijetine 1-3 gradus soğuk, günnüdüne 1-3 gradus mayıl bolar. Yurdumuz boýunça dekabr aýynyň 9-ny magnit hadisesiniň durnukly ýagdaýda bolmany anşylýan. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň didimini tozan bölejikleriniň meşhurynyň kadydan 8 götürüm artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şeride kış passyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasla görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban edilişler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenlik passyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni, ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşüretsenýär. Ýakly tüşüň özünni bolsa halkyň bähbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun edilişler.